Kärendeçi daýhanlar mineral dökün tehnika we suw yetmezçiliginden şikayet edýär. Lewap we Daşow welayetlerinde daýhanlar owa hojalyk önümlerini ösdürip ýetişdirmekde döwletden zerur kömegi wagtyny alyp bilmeýär. Azatlyk radiosynyň Türkmenistana habarçylary bilen gurrundaş bolýan welaýetlaryň yerli ýaşaýjylary owa hojalyk puwdugyna häzirki bärdini gaýtmalary barada maglumat berdiler. Şu ýylky gowuçy hasyl üçin entäge mineral dökün berilmeýär. Iwlaý ýakynlady ýöne bolan gowuçy ýetişdirýän Daşowly kärendeçiler kärende yerlerine mineral dökünleri alyp bilmäni kösenýärler diýip Azatlygyň habarçysy yerli ýaşaýjylara salgynyp habar berýär. Onuň sözlerine görä şu günler Daşowlyň ähli etraplaryny hatar ary bejergi etmek üçin derur bolan tehnikalar ýetmezçilik edýär. Welaýatyň çäginde kärendeçiler gowuçy ekilen yerlerini suwurmakda kynçylyklara duçar bolýarlar. Wagtyndan ýer ekilen gowuçylar suw sap saralyp otyr. Gowuça 40 günlüklerine mineral dökün berilip suw berilmeli. Häzir 70 günlük gowuçalaryň boyu bolup bilse 9-10 cm diýip Daşowly agronom Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Daýhanlar bilen gurrundaş bolan habarçy welaýatyň çägindäki ýaplarda suwuň ýokdugyny, SSR döwründen galan nasoslaryň çüýräp ýok bolandygyny aýtdy. Bar bolan nasoslary da satyp idiler diýip habarçy yerli ýaşaýjylaryň aýdýanlygyny sözüne goşdy. Munyň netijesinde müňlerçe hektar ýeriň zaýalanyp, şonçada hojalygyň yerlerini taşlap suwly yerlere göçüp gidendigini Daşowdyň owa yerleriniň ýaşaýjylary Azatlygyň habarçylaryna aýdýarlar. Häzirki wagtda etraplardaky emeldarlar ýüzlerçe hektar yerleri eýelep tehnika hyzmatlaryny mineral dökünleri ilki öz kärinde yerlerine berýär. Şeýlelikde ýöneköy kärendeçi daýhanlar her ýyl boş galýar. Vilayet etrap derejesindäki emeldarlar mineral dökünleri we tehnikalary kärendeçilere öz wagtyny bermän, raýatlaryň öz ygtyýaryna kärinde yerlerini tawsyrmaklaryna mejbur edýärler. Emeldarlar yerleri diňe öz gödäwçiligine geçirmäge finansiýarlar diýip onlarça kärendeçi daýhan Azatlygyň habarçysyna gurrun berýär. Habarçy söhbetdeşlikde Lewap we Daşowdy welaýetlerine soňky 35 ýylyň dowamyna zeýkeşleriň we ýaplaryň gazylmaýanlygyny, munyň netijesinde ekerançylyk yerleriniň şorap sanynyň çykýanlygyny gurrun berdi. Ýurduň demirgadygyny ekerançylyk üçin derur bolan suwarym suwlarynyň ýetmezçiligi barada mundan azalda dürli maglumatlar peýda bolupdy. Şeýle ýagdaýlaryň fonuna 17-nji iýuny Azatlygyň welaýetdäki çeşmeti ýurduň demirgadygyny eýýän bugday ekilen meýdanlaryň bir toparyny biçmedik bugdaýyň orlup yerine gowuçy ekilýänligini habar beripdi. Bugdaýlar biçmänkä orlan kärendeçiler şu ýylky suw ýetmezçiligi we wagtyna dökün berilmänligi sebäpli bugday ekip girdeji almakdan geçen bergili çykandyklaryny aýdýarlar diýip ynamdar çeşme aýtdy. Türkmenistana bugday gowuçy ekişleriniň orogyň we paýta ýygymynyň wagty kärendeçileriň ekmeli ekinleri uzak ýyllardan bäri gönüden göni döwlet başlysynyň derejesine kesgitlenýär we planda bolmadyk ýagdaýyny aşagdaky ýol başçylary käýinç berilýär. Käbir ýol başçylar wezipesinden boşadylýar. Ýöne bu ýagdaýda daýhanlaryň çekýän ziýany barada açyk gurrun edilmeýär. İýun aýynyň başynda ýurdun parlamenti owa hojalygyny ösdürmegi döwlet tarapyndan düzgünleşdirmek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň taslamasyny maslahat etdi. Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolýan Türkmenistany daýhanlaryň en çemesi ýurtda ekerançylygyň we maldarçylygyň ýagdaýynyň ýyl-ýyldan yaramazlaşýanlygyny, esasan ekinlere suw mallary iň ýetmezçilik edýär diýip gurrun berýärler.